Essalamu aleýkum mähriban adamlar. Bu gün ýene siz bilen Allah ýol berse, nesip bolsa, ýene täze sanymyza Allah jana şu gün ir bilen ugraýas. Häzir Batyr Muhammedow bilen duşmaly, nesip bolsa. Mekan janam şu gezek öz öýünden almaly bolýas. Aý şu gün öýünde ýatsyn diýdik-de, özümiz alyp gaýdaly. Geçen çagalygyma dolanar ýaly Eje meni mähriň bilen hüwdüle. Haçan? Oglum mekdebe alyp barýan. Aha, hany? O, Arafajyk. Ine. Allah jan, janyň sag bolsun. Ine. Görýäňmi? Ir bilen säher bilen hakyky kaka, hakyky maşgala berlen erkek adam şeýleräk bolmalymy? Şunça ýyl rahat bilen tirkeşip, şuň ýaly men ir turýan mine ýaňy ýaňy rahat. Şabede çen ýatýan bilen dört gün ýaly. Hakyky. Hemişe Çagalar mekdebe, özüm. Sagat aýny her hili ýagdaýlar bolýar-da, näme giç gelýär ol, daş ýerlerden gelýärler toýy sowup nesip edenden. Hawa, ikilere gelýärler, üçlere, daş ýerlere gidýärler-de käwagt. Hakykatdan hem men pikir edýärdim, aý borlaý azar bermäýin diýýärdim, ol daň bilen bäşden soň göni aýlaýar-da. Yrry näme edeli? Bir akkauntymyz bar. Gaty kän ýazdy. Nesip edenden ejem diýýär, 80 ýaşaýar diýýär. Görýäň 80 ýaş hemmämize Hudaý ýetirsin. Özem tüweleme diýýär, iki taýajykly, öz gününi özi görüp ber diýýär, görýäňmi? Allajan. Özem Baýramaly şäherinde Hawa, nesip edenden Watan obasy diýdi öýtýän, ýalňyşmaýan bolsam häzir. Hawa. Häzir nesip bolsa, indi Mekanam bu gün diýen öýünden alyp gaýdaýaly, birinji sapar-da. Hemişe biz çagyrýardyk-da, indi nesip bolsa. Häzir galanynam ýolda dowam ederis. Onda näme? Poýehali, Arafajyk poýehali diýip ber, brat. Poýehali. Eneleriň öwdi bilen saklaly. Mähriban adamlar häzir bolsa biziň Aýlar akkaunt bilen Aýlar tort diýip girýän ekende. Şony bir görüň. Nesip edenden şoň tordundan almana barýar. Häzir göreli, şeýle seredemizde şeýle owadanja daşam üýtgeşijek, her hiljek reňkde, her hiljek näme diýilýär, şekillerde ýasaýan ekende, her adama, her çaga degişli. Özi teklip etdi doganjygym, Allah razy bolsun. Hawa, özi teklip etdi. Hawa, mendenem bir aýdan diýenim bar. Hawa, bir kyn görmeseňiz, şony barýan ýerleriňize sowgat etseňiz diýip, dogry dälmi, Paça? Edil tagamyny bilemzok, ýöne tagamyny şu gezek barlap görmegimde ahmal bar. Ha, şeý diýäýer, nesip bolsa. Mähriban adamlar, Aýlar tort diýilýänem Sähra posýolka diýip ýerimiz bar Maryda. Täze paýlanan mellek ýerler, täze jaýlar diňe. Şo taýda eken. Görelim jaýlaryny gaça. Bolýar görkezjek ýigidin sordy. Nesip bolsa bizem tagamyny göreli, onsoň size aýdarys. Adam barça gowy bilýär. Göni menräk-dä, göni aýdýar-da. Hawa, gowumy gowy däldigini göni aýdýar, ilki dadaly. Essalawmaleýkim. Salowmaleýkim. Salowmaleýkim. Allah razy bolsun, sagry ýalkasyn dogan. Tüweleme. Ne aýlar tordun, görýäňizmi? Allah razy Görýäňmi? Şeýle bolsun. Sag bol diýenim Allah razy bolsun dogan. Sadyk görer sökman tagamly aýdak owadanlygyna gördüňiz ähli adamlar häzir ýolda-da görersiňiz. Sag boluň. Galarka size-de. Söwdaly bolsun Allah. Bellenýän bu doglan güni, bu doglan güni, bu baýram güni, Şat bolup bellenýän bu doglan güni, Dep bolup bellenýän bu doglan güni. Waleýkim Eý iş berdiň aý, iş berdiň aý. Salam aleýkum. Bizem geçip gitdi saýdan. Men men meni bul ýoluň gyrasynda durdum-da. Bolýar salamlar salam. Salam aleýkum mähriban doganjyklarymyz. Ýene dine agzybirlikde teswirlerden gaty gepleşigimizi dowam edýäs. Nesip bolsa. Indi bu gezek Mekanjan näçe wagtdan bäri bir akkauntdan ýazýarlar. Görkezdim sony. Aha. Allah ýol berse. Ejem diýýär 80 ýaşaýar diýýär şu gün diýýär. Tüweleme. Hemme Hudaý ýetirsin. Gaty gowy. Şeýle gowy görüp görýäs diýýär teswirleri. Aha. Ejem görýär diýýär. Ejem görýär diýýär, özi körpeje gyz eken. Başga ýer durmuşa çykypdyr gyz. Ha, tüweleme. Hawa. Indi aýdýar, näme diýýär. Hatda goňşularam diýýär, siziň peredaçaňyzy oturtdy diýýär-de. Her gezek her sanda diýýär, goňşularam atlap duran boldy diýýär. Beýde. Indi nesip edenden diýýär, 29-da diýdi, 80 ýaşaýar diýýär, tüweleme görýäňmi? 29-da. Ha, şu gün 29 hem. Ertir äle şu gün bolýarmy? Mekan. Hawa. Adam näme diýýär? Imodan jaň edip gutlaýyň kyn görmeseňiz diýdi. Ha ha ha. Indi menem bor diýdim, bilenok barýanyňyz. Ara ol şo razy gutlasaňyzam bolýa. Jaň edip, hawa jaň etseňizem biz şoňa razy bir bir diýä ýüregini şähdini açyn diýä-de Batyr sende işledi bolýa diýä. Ejesiniň ejesi bir sanyna mekan ýok bolýa diýip gyzyndan jaň edip soraýamyş. Wiý. Daşoguz'a giden wagtymdyr ol. Ýa aýryldym kaýnanadan. Şony bilip gel diýip. Eşege bala dagy diýen bary ýaly. Eý sag boluň meni iýýäňiz üçin taňry ýalkasyn. Kaýnanaň ýanyndan aýryldym kaýa sorap bilip diýip diýýän. Beý be. Onda begendirmeli-dä. Nesip eder. Tordumyzam aldyk biraz. Görýämi üýtgeşjekdir bu sapar. Hawa, beýikle ýa. Aýlar torçadan, Hamzada ojukdan razy bolduk. Karoçi, seret, näzir bar nesip edenler. Bilenok hiç zat. Aha. Hawa, indi biz imodan ilki jaň edelimi, näme edeli? Jaň edip, Ýa ondan aýtmalymy ýa? Ýa telefona jaň edip gepleşip. Ýok, planym bolmady. Öýüne barşyp tapýarsyň. Ýok, öýüne barary. Ýöne ilki telefonda jaňlaşyp gepleşip durkaň giräýeli. Ana onam. Hä, Töremyradyň käli bolýar. Hawa, bir alla, hawa. Galanda häzir ýene-de barany göreli şol şu daýynyň ýerine görä nesip bolsa düzler tapar. Obýektlere geljek diýip dur, ol indi yzyndan gelip belli däl. Ýok, belli däl. Çynarýajyk diýip ýalňyşyp başga birini gutlap gaýdaýma ýöne. Onda näme? Poýehali! Poýehali! Öýden girip güpürdikläp girerse, tapar-tupar edip, onuň girip ýaňky Şeý şok dur, ondan ýene-de bir kisetirjik goýberýäň yzyna men şoňa. Hökman güpürdikläp girmeli maňa. Aý ýuwaş. Tapyr tupur edýdim. Aý mähriban bular goňşy bilen maňa. Tapyrdap ýören. Saýmadan bol ikisini. Aýlaýynmy? Aý ugra kä tapyrdaman girme bilýän. Biz ýöne şykyrdap girýär. Jaň etdim onda. Aha. Ýa bismillah. Sesini aç. Gromkada. Boldy açdy. Şeýle goýaýyn. Alýo. Bir zenan bar ýer ýüzünde, Ol meniň ejem bolmaly. Mähir doly ýüzlerinde, Ol meniň ejem bolmaly. Uzak ýaşa doganjygym. Sag, sag bol. Täze ýaşyň gutly bolsun. Sag boluň, sag boluň. Ýörite gutlalyp jaň etdik. Hä, Taňry ýalkasyn oglum. Tanadyňyzmy? Batyr oglum, tanadym. Tüweleme. Beýle, tanadok. Allajan, janyňyz sag bolsun, enem jan. Sag bol sizem. Tüweleme. Kim bilen teswirleriňi görýändirin oglum. Goňşularam a oturdypsyň baryň teswirlere. Tüweleme. Belleýäňmi bu gün? Hawa. Tüweleme, tüweleme. Wah, menden bar, barardym welin näme bişýär bu gün? Palaw. Bu görýän naharym da baraýmaly eken. Geläý oglum. Näçe bişerkä palaw men? Näçe bişýärkä? Näçe taýyn bolýarka? Bäşdemi? Ha. Bu toýum bar. Bu arada şey telefona uruklap gutlaýyn diýdim, barba bilemzok. Ondan näme? Gyzyňyz Haýyş etdi welin, baryp bilýäňem, ýok, baryp bilemzok diýdik welin. Onda diý, ha, kim ady? Aýtäç. Aýtäç, körpe gyzyňyz, hawa. Şol haýyş etdi-de, eger diýdi, baryp bilmeseňizem ejemiň nomerini bereýin welin diýdi. Telefonda bir aýdym hiňlenip berseňizem diýdi. Şoja, şoja, şoja. Näme etdiler? Näme haýsy aýdym aýtdyr? Mekan, Mekan. Mekan salamlaşaýyn, Mekan seni tanaýar eken. Salowmaleýkim mamaş. Gowmy ýagdaýlaryňyz, käbäm? Aleýkim, oňat oglum, gowumy, sag-aman otyrsyňyzmy, oňatmy? Hawa, täze ýaşyňyz gutly bolsun Allajan, hemmä Hudaý ýetirsin. Mekan ýanymyzdadyr. Size-de Hudaý ýetirsin Allajan. Mekan ýanymyzdadyr, gaty görüpsiň Mekany aýrypsyň. Mekan ýok bol bir hili diýdim-de. Beý be. Allah ýalkasyn, spasiba köp köp. Hawa. Hä, bolýa. Ta başlanok, hä? Aýtdyň-a, aýtma diýip. Ýok. Agşama öýlän üýşerlermikä olar? Hawa, bäşe üýşýärler hemmesi. Hum, onlar Bäşden bäşde. öňräk. Aýtäjem bäşde gelýärmi? Ha. Näle aýdym aýdyp bersemkäm saňa? Aýal doganym bagyşla Gatnap kän dabaralara Bagtymam bolmady meniň Halyňdan habar alara Aýal doganym bagyşla Gatnap toý dabaralara Wagtymam bolmady meniň Halyňdan habar. wepalara. Saçyň agyna döneýin. Hany geçeýin men seň ýanyňa. Meňle iň Salam aleýkum. Iň wepaly muşdaklaryň biri eken abi. Ýörite siziň ýanyňyza barýas, 80 ýaşly bir enäni gutlamana barýas diýdik welin, Aýlar tort diýýär. Ine şu ýörite podark etdi. Men bişirip bereýin şoň tortuny diýip. Ýörite saňa doglan günüňe. Hawa. Nesip bolsa muny agşam bar gyzlaryňyz üýşer bolýan, üýşüp çykýasyň muny bolýa. Bormy? Ýörite ne saňa netläp bişirdi. Gutly bolsun. Täze ýaşyň. Begendiňmi? Boldy şo. Gowy podarka boldumy gyzyň adyndan? Şu ejeme diýdi, näme sowgat etsemkäm diýip kän pikirlenipdir-de. Şu teswirlere görýär, şu oglanlary çagyraýyn diýip. Oňaryp durmy? Hawa, oňaryp dur oglum. Ana şo kişi näme Jana, jana. Jany sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Şu biz üçin neme diýer, enäň dilegi Kabul bolýan dileg iň birinji iň bir näme diýen tiz kabul bolýan dilegleriň biri da ejeň dilegi. Biz üçin gowy dilegler et, biziň gepleşigimize gowy zatlar ýaz. Maslahat ber oturan turan ýeriňde ne gowy. Men görüp otyryn hany telefonymda-da bar. Aýt, aýtdy hawa ýaňy okadyk. Aýtdy beýanat. Gördüm öýüňiň batyra balladylar. Iň soňkyny gördüň ha? Sen aýlaýaň. Öýüne baran soň rahat ikimiz höwrüp durarys. O ýaman gowy boldy da ýöne hezil boldy welin Batyr jany allaýarlar. Aý käwagt olam allala kitaplaýar. Şu wagt sen allada diýen Batyr. Enemjan, bu kim bolýar? Oglum uly oglum. Agtyjaklardyr olar. Tüweleme, ine agtyjaklar. Ady näme? Aý berekella. Aý Tüweleme. Tüweleme, tüweleme. Aý ýok, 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 agşam gyzlar bilen kesin ony. Agşam üýşenlerinde hemmesine neme. Enemjan, näme aýdym isleýäňi ýanymda otyr. Diýen zadyňam aýt. Bize mekanam getirdik. Mekan ýok bolsa ynanaýdym. Aýdan şiiriňiziň hiç ýer jan edip haçan neme nädip goşulýar, haçan goşulýar, näme boldy diýip diýen. Ýa iş sapary bilen on günlük Daşoguza gitdim men şondan onsoň. Walla gepleşik goýsagam bolar oňa ikisi. Şo gepleşikde ýok bolýar. Ömrüň bolsun. Spasiba. Bizi gollaýanyňa. Hawa sag boluň. Hakanjan sen bir gowy goşgy okap ber. Ejeler barada. Onsoň menem yzyndan aýdym aýdyp bereýin ejeler barada. Neme diýýär-de? Şahyrlar göni ýaz bilenok-da, ýatanda-da gapdalynda kagyz bilen galamjyk bolmaly, hökman kuhnýada-da bolýar, onda muny haçan ylham gelse ýazmaly-da. Berdinazar aga neme diýip bir goşgusy bar. Bir gün gapy kakyldy, açdym baryp işigi, Nätanyş gyz alnymda güldürip dur gaşyny. Şeýleki bir mylaýym, şeýleki bir hoşgylaw, elinde-de bir kitap, meger özem goşguly. Gök köýnegiň ýakasyn özümikä nagyşlan, ýylgyrjaklap durşuna diýdi birden, Bagyşlaň. Bir zat diýjek bolýar-da, barmagyny dişleýär, gözümi açdym, oýansam sagat ýetden işleýär. Birden ýadyma düşdi, gije goşgy ýazanym, edil özi häki gyz taryp eden gözelim. Ýöne goşgudaky gyz däli beýle hoşgylaw. Siz eniňä gijede ýatyp ýogaý goşgular diýýär. Şol ýaly elmydama ýylgyryp ýaş bolup gyz bolup ýaşa. Käbämiz ömrüň uzak bolsun. Göwün garranok hakyky. Garraýar eken adam. Janyň sag bolsa bar esasy. Gar esasy adam hökman garramaly ol ol adat bolmaly zat. Ýöne meň Bir etýän dilegim da hemme hemme adama etjek dilegim etýänim dilegim şu herki ýaşa mahsus zatlardan mahrum etmesin Allajan meni. Hawa hawa. Ine tüweleme seret şu garrylyga mahsus zatlar da agtyjaklaň ogluň gyzyň daşyňda bir gelniňmi bu? Hawa. Gelinjigiň ogluň Daşyňda muňa ýeter zat ýok. Şu haýsy ýaşda bolaňda-da şu ýaşa mahsus gelşikli zatlardan mahrum etmesin Allajan seni. Hawa, hawa. Nesip eden. Çowlugyňam barmy? 15 çowlugym bar. Tüweleme. Allajan, Hudaýjan. Allajan. Maňlaýyňda barlasyn Sen garrama eje jan, Dünýe dursa dura sen, Ýok garrama eje jan. Besdir baglaň garrany, Besdir daglaň garrany, Garrasak biz garraly, Sen garrama eje jan, Eje jan, eje jan, Sen garramaý eje jan, Eje jan, jan ejem, Ýok garramaý eje jan. Dillerimize sena sen, Perzentlerňe pena sen, Meňzeseň-de enä sen, Sen garrama eje jan. Dillerimize sena sen, Aýtäç gyzyňa pena sen, Meňzeseň-de enä sen, Sen garrama eje jan. Besdir baglaň garrany, Besdir daglaň garrany, Garrasak biz garraly, Sen garrama eje jan. Eje jan, jan käbäm, Sen garrama eje jan. Eje jan, eje jan, Ýok garrama eje jan. Sag bol oglum. Sag bol. Sag bol. Dileg et käbäm. Diňe dilegde bol Allajan. Diňe gowy zatlar dileg et. Sen ýaly ak saçly käbeleriň göwnüni görmek ullakan bagt bize. Bize ýüzümize syk gaýtýar. Sen ýaly käbeleri toýda görseň, nirde görseň. Sag bol Allajan. 80, 90, 100 ýaş Allajan. Hawa, aýdyp berilmedi. Şu diýýän goňşularyna çenli diýýär getirip çagyryp bary tesirlerden gepleşigine oturtdy diýýär. Birinji birinji ýadyňa düşýän haýsy sanyny görelim. Birinji öňden çykan san sany haýsy san öňden çykdy? Sany bilemok men birinji ikinjiňden. Ýok ýok seň öňüňden başda başda şu tesirleň haýsynda gördüň? Ýok düşünmediň ilki haýsyny gördüň birinji? Ilki görenim bar ýa şu oglumyň öýünde gördüm. Men görkezdim men görkezdim. Haýsyny gördüň kaka? Bir kolýaska gyzy Aýgül. Aýgül Aýgül. Iň populýarly maşgala. Şondan başladyk diýýäňmi? Ondan soň her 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 bazaryň näme diýär ol çykaryp Çykarna howluk ýa. Bazar ulama goýanok bu muňa zat diýjek. Ara saçyly berse-de waý çykarna. Ýa şu adam Batyryň aýdymlaryny diňläp otyrdyk-da. Hawa şu wagtam şony diňläp. Aýdym komda bar eken ejeme çykaryp berip görkezeýin diýip. Allah razy bolsun. Jaň gelerdik garaşyp otyrdyk da şu wagt. Ejeme bilenok. Aýtäjedem, Aýtäjedem biz aýtmadyk-a gelejegini. Allajan şeýle tüweleme düşünjeli çagalaryňyz bar diýýär. Bir jaň edip diýýär, gutlasaňyz bolýar, düşünýän işiňizem kändir diýýär. Tä hakyky-da häzir Batyr toýy bar tüweleme. Ha ondan daşary studiýa ol bul. Hawa, käbiri baraý baraý diýip bäş çerek ýazýar-da, baraňok ony öýkeleýänlerem bolýar-da, düşünjeli eken tüweleme gyzyňyz bar. Ömri bolsun. Men haýyş etdim şo Aýtäje, men-ä gözüm haýal ýazyp bilemokdym. Olam bir ýazyp ber, jaň etse-de bolýar, göwnüň artynjak. Çagalaram mollumdy da. Çagalaram gowy düşünjeli. Gaty da, gaty. Tüweleme. Hany enemjan ýene haýsy aýdym gowy görýäň? Hemme aýdymynam gowy görýän. Aýdymyň hemmesinem gowy görýän. Halamaýan aýdym. Aýtäç gyzyňyza sygmadym diýen aýdymyny diýä has gowy görýän özüm diýdi. He. Şony, şonuň üçinem şony aýdyp berseň Bolýar. Agyr aýdym, agyr aýdym bolan ýöne haýyş etseler aýtmaly bolar. Indi haýyş etdi-de hawa. Durmuşymdan azaşyp, aýrylyşdym aýryldym. Ýekeje çagam bilen agyr günde men galdym. Barara ýer bolmansoň, ejemlere men geldim. Sygdyrylman öýmüze, agyr günde men galdym. Barara ýer bolmansoň, atam öýüme men geldim. Sygdyrylman öýmüze, agyr günde men galdym. Sygmadym, sygmadym, atam öýüme sygmadym, Doganyma kim ýakyn bolanyny bilmedim. Sygmadym, sygdyrylmadym, ejemlere sygmadym, Doganyma kim ýakyn bolanyny bilmedim. Birazdan hiç kime görkezmesin ýöne gaty kän haýyş etdiler-de ýazaý şu tema aýdym çykaraý diýip. Şonda ýazylan aýdym bu. Ol wala hökman bir şoňa duçar bolmaly. Hawa, hawa, hawa. Aýdym özi gowy, özi gowy aýdym. Aýdymam neme, ine Kalininden ha Nedirjan, Nedir Ýusuf. Şonam bir belläp geçeli. Nedirjanyň, Nedir Ýusuf tanaýanlar, muşdaklary bar bolsa, şu adam aýdyp beren aýdymlaryny. Nediriň obasy eken. Edil şoň gapdalynda. Meň obam bolýar. Ýazyp beren hawa. Aý şu gezek öýüne alyp gaýtdyk. Sazam sözem şoňky ýaňky aýdymyň. Tüweleme. Gaty gowy, gaty gowy. Minnetdar. Rugsat bolsa ýöräliň indi ýolumyza uzagrak indi hany. Enemjan razy bolsaň. Janyň sag bolsun Allajan. Uzak ýaşa. Aga bir gowy dileg edip berseň biz ýörejek. Bir gowy sözler aýdyp berseň hemmämize. Şu gepleşigimize. Sag bolsun, görjegiňiz diňe gowulyk bolsun. Amin. Baran öýüňiz toý bolsun. Amin. Amin. Nesip bolsun. Hawa, sag bol. Sag bol, şeýdi. Şeýdi. Allah sogaply işler etýäňiz, gazanýaňyz Allahdan. Sogabyňyza ýazylsyn. Sag bol. Ýene-de nesip bolsa dowam ederis inşallah. Ýöredim käbäm, sag bol. Sag bol. Sag bol. Sag bol. Uzak ýaşaň, gözüňiz bolsun. Ysyňdan aýlanaýyn. Şu ejeleň bir ysy bar onda arary. Jennediň ysy röwşi bar. Şol hemmesinde bar şoly. Gujaklaýan bolyn. Hawa. Senem bir gutlap ber. Ana ejemjan. Uşak uzak ýaşa. Uzak ýaşa. Agtyklaň sowluklaň Biz biz Aýtäjiň sowgat diýdik gonamjan seňem sowgadyň eken abi ha? Goşalan. Uzak ýaşa jandan. Hemmämiziň aramyzda şeýle. Sag bol. Allah razy bolsun. Indiki ýyllarda. Gutlaýsyn ha gelinjigem. Sizem geç geç geç. Neme deli? Seret, meň mikrofonymy bereli. Bereýinmi? E gaty geplejek bolup neme oturma, ýuwaş gepleseňem gowy alýan. Eliňe al geple. Ha, o ýakyna tut, özüň geplär ýuwaş. Ýöne şeýle halaýan. Gepläber artyk. Gepläber. Näçe tutarsyň, gepläber. Daýzamjanam uzak ýaşasyn. Allajan görjegi gowy bolsun. Allajan çagalaryna, agtyklaryna guwanyp gezsin. Ýanymyzdakam sag-amanja işläp gelsin. Çagalarynyň arasynda, enesiniň arasynda görjegi gowy bolsun. Minnetdar dogan. Size-de sag-amanja gelipsiňiz. Allajan Taňry ýalkasyn. Sizem çagajyklaryňyza guwanyň. Sag bol, Taňry ýalkasyn dogan. Hawa. Çagalaryňyza guwanyp ýaşaň. Begendirdiňiz. Sag boluň Taňry ýalkasyn. Sag bol. Sag bol. Biziň maksadymyz şo-da. Znaçt onda işimiz şol yhlasymyz ýerine düşdi. Waý men-ä näme-kä ol telefon berip girip gelýär-de enaýy waý Allajan. Amin. Sag boluň. Şeýdi, sowamyza ýazylsyn. Seňem patyşa sowaň ýazylsyn. Poýehali. Poýehali. Bolýa sag boluň. Minnetdar hemmäňize. Sag bol Batyr. Ümede görer sag bol amca. Razy boluň. Ana. Öýüňize bereket, saçagyňyza bereket. Ine şular ýaly işler nesip bolsa ýene dowam dowam bolsun rahatça. Seň dogaň gelsin. Mekguş ýene şu gezek bir zat aýtmady ýene näme üçin gelendigini bilende ýa oý aýtdym Aýtdym. Onda näme? Eýni gaty gyssam o jem iki sany goşgy öwrenip geçdim. Üçünjini aýtdym bilemok. Anam enemiziňem jany sag bolsun. Size-de minnetdar ömrüňiz bolsun. Bu sanymyzam tamam boldy. Onda näme? Indi sanlara çenli? Poýehali. Poýehali.